asyrdyň soňky ýyllarynda ýazylgan şigirlary poemaha toplangan. Tamyrdary bir ýerinde tarmaklangan, uly ýan süreýän uly itken şagiranyň tabigat, kişi köňüli, ýaşaýyş hakyndaky uý-hisleri turahandaky kitap. Awulymda haman hatirleýär min yaratkan saptardy. Uramdy bir itip, atda haway sabab ötken saktardy. Apay menen kuşlap ey sababız yarış kumary bizde. Hüren halyp kala bala saga küz kydyrlyk şul bizge. Atda saya sabu, tezgin tutu kile minin kolumdan. Yarhy atda yelew kypsaklykdan. Kile bowun-bowundan. At yarhywy küsken köňülime, şul yarhylyk kanymda. Yarhy ana şul at gümür buýy sabyp bara ýanymda. Handyk töplerinde, hatirimde, ak siprekке urap, esey böplep, nimeler türe. Handyk töplerinden kilip sığır, inip yatır ine ol türgek. Türgek sirin asyl köslü ine, zur eşine birden işige. Algan hayin esey şol türgekti, eýlene bit, sirli kişige. İzginemeler ol, eýtip koya. Ata babalardan üstelik, iki kitap sığa ak türgekten. Sirdi askas, kitem itkenip. Kitap huzi ulu bulur balam. Yok bar neme onda yazılmay. Onun aşa ingen iman, edep, köňülderden balam. Hızılmay. Otayıngdı ulatağı birgen, Kur'an Kerim bulur bınıhı. Tayak hıdık harip arahında ulataydın yürek yılığı. İkincisi okuludan tulgan halık ijadının bir tumu. Ethi kurmaz, vapsak, kıpsak yağı. Okup sıktım onu bir tında. Halkım hakkındağı tev koydu. Köňülime esey indirgen. Ol yaplatkan Kur'an süreleri, köňülderge iman indirgen. Yıldar ötkes, hatırlatıp dura, bala saktyň ışı bermeli. Handyk tüplerinen sıkkan sirdi, halkyňa timhadir, tireli. Awulda gürletip dünýä kütken Zemfira Akbutina özüne ijadtaşlar da tapkan. Yeýen Surahan dugasy Minzele Tülebayewa menen birgelep bir nise ýyrda ijad etken olar. Kitap huzi ulu bulur balam. Yok bar huzer unda yazılmay. Onun aşa ingen iman, edep, köňülderden balam yuyulmay.